Türkmenler seyahat etmek hukukundan mahrum edilýär. Olar Türk Howa mendiliniň töwereginde sergezan bolup gezýärler. Şu neçenli Türkmenistanyň raýatlary howa mendillerine giýje günni nesibe we türkmen konsulluklarynyň işgärleriniň rehimdarlygyna umyt edýärler. Watanyna dolanmak isleýän raýatlaryň biri Türkmenistanyň 60 ýaşly raýaty Ibragim Beljanowdyr. Ol deslaplyk ýerdek bir hepdedir Istanbulyň howa mendiline galýar. Şu gün 3 martda Türkmen Helsinki fondunyň aktivistleri oňa we beýle raýatlara kömek etmek, gollaw bermek we iň bolmanyny imitlendirmek üçin olaryň ýanyna geldiler. Beljanow ozal konsulluk tarapyndan gurnalan ekspert uçuşlaryna minmäge bir näçe gezek synanşdy. Ýöne netije bermedi. Emma synanşyklarynyň ýüz öwürmeýär. Beljanowyň aýtmagyna görä bir hepde bäri howa mendiline durly kynçylyklar bilen ýüzbeýiz bolýar. Ýarym aç, ýarym dok ýaşaýar. El telefonu ogurlanýar. 20-nji fevralda Maşgalama migrasiýa gullugyndan jaň geldi. We meniň Istanbuldaky konsulluga gitmeligim aýdylýar. Maňa gaýdyp gelmäge innik uçuşan owata durmaga kömek etjekdiklerini aýtdylar. Emma bu ýalan. Istanbul konsulluguna ençemegedek bardym we her gezek kovuldum. Gelenime bir hepde boldy. Bu ýerde menden 10 gün öň gelen we çäresiz garaşan başga da 20-30 adam bardy. Inni howa mendilinäki türkmenlere garşy düzgünler üýtgedi. Inni türkmen howa ýollarynyň kassalaryna barmana hiç kime ruhsat berilmeýär. Batyrgaýlar, garawullar tarapyndan kowulýar. Watandaşlarymyzyň aýtmagyna görä bir aýyň dowamyna azyndan 2 uçuş amala aşyryldy. Emma ýöneköy raýatlara giden uçurlara minmäge ruhsat berilmedi. Konsulluk işgärleri ellerine ýürüýte sanawlary saklap, öňünden saýlanan adamlary uçara goýýarlar. Olaryň aýdyşýaly bular diňe syrkow adamlar däldi. Olaryň arasynda gowy geynen adamlar we gurplyca ýaşlar bardy. Olaryň arasynda biziň ýaly ýöneköy raýatlar ýokdy diýdi. Ondan öň howa mendilinde Türkmenistana we ähli ýurtlara uçuşlaryň sanawy ýerleşdirilipdi. Uçaryň gelýän we gidýän wagty barada maglumat bardy. Ýöne ýakyna Türkmenistan howa ýollary şeýle maglumatlary bermegi besetdi. Inni internetden baş çykýanlar bu maglumatlary hemra radar habarlary arkaly almana synanşýarlar. Başga bir ýaş türkmen häkimiýetleri uçurlary nähil dolandyrýandyklaryny halkdan gizläp başlady diýdi. Çeşmelere we konsullukdan tanışlaryňyz bilen nowata durmak potensial ýolagçynyň ýagdaýyna baglylykda $2,500 töweregi bolýar. Elbetde migrantlaryň durly kategoriýalary üçin hyzmatlaryň jekmejek sanawyny hiç kim çap etmeýär. Beljanowyň pikiriçe Türkmenistanyň beýle raýatlary onuň görellesine eýerip, howa mendiline ýygnanan bolsalar, ýurdun häkimiýetleri bize gyska wagtda ýygyna gaýtarmak meselesini çözmäne mejbur bolarlar. Aeroport binasynyň çykyşynda raýat eşikli adam aktivistlerimiziň ýanyna baryp resminamalaryny barlady we ýaşlaryň näme üçin howa mendiline gelendigini sorady. Aktivistler Beljanow we bir näçe günler howa mendiline ýaşaýan ýollaşlar üçin azyk önümleri getirendiklerine jogap berdiler. Gödöwçiler aslynda tertip boýunça biz sizi tutsak etmeli, emma biz size düşünýäris. Diňe türkmenler sergezan ýaly howa mendiliniň töweregine aýlanyp bir näçe aýlap ýaşaýarlar. Geňzat, urşuňyz ýok ýaly ýöne köpüňiz watanyňyza gaýdyp bilmeýärsiňiz. Я через завсклад, через директор магазин, через товаровед, через заднее кириллицо достал другой дефис.